Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şunkı temamyň ady "Oglan edilmedik söwüş". Türkmen diktaturasy 30 ýylyň içinde halka garşy oglan edilmedik uşu alyp bardy. Tankty, samolyotly we raketa atman akylly hem döwlet ganhorlar ýurdy ýykyp başlady. Birinji Aşgabatda medeniýet we kultura işyerlerinin yaşayan yerlerini yer bilen yeksan ettiler. Sonra barly adamların Berdenidäki, Çowundaky, Şorgaradamakdaky, Gazadaky we beýleki yerlerdäki müňlerçe öýlerini ýykyp olary öýsüz we öwransyz goýdular. İkinji zawod, fabrik öz tanışlaryna satyp owlap taladylar. Meselen pil zavod, konditer fabriki, Pepsi Cola, süt zavodu we beýlekler. Bu ýagdaý müňlerçe adamlary işsiz we güzeransız goýdy. Üçünji diktatorlar özlerini duşman ýasap birnäçe adamy zyndan basdylar. Olumly bilimli adamlary Türkmenistany terk etmeni mejbur etdiler. We kasamdyr ruhnamany okudyp yaş ýigitlerin, gelýän nesilleriň aňyny bozmak istediler. Telewizorda prezidentiň özi çykyş eden olup, ol plany jaý nädip burupdyr. Barın barlan, bir kanun urlan varsa elinden alın diýip özüni halkyň goslary hükmüne görkezmek istedi. Ol adamlar halkyň emnägini talap alýar. Olam o talapçylaryň öýüni ýükleýän ýary bolup özüni görkezmek istedi. Emma ol jaý guran adamlar halkdan bir köp almady. Halky talan şo gürleýän prezident boldy. Onu da halk düşünmedi. El çarpdy şo öýüň ýykylýanyna, alynýanyna. Soňra şo öýleri ýypdyryp halkyň öňüne ullukan bir iş eden kişi boldy da. Hemmesi şeyler boldy. Birinji prezidentim şo fiýata alyp bardy, ikinjiden şonu alyp bardy. Bu soňky öýlenem şu Edil Şolong diýildi ana, başga näme on tejribesi ýok, adam ýok, başgalar başarmaýar. Dördüncü mesele ýanky siýasat ýokarda aýdyp geçen siýasatlanma adamlar bir-birine duşman etdi we hiç kim beýleki adamyň öýüniň ýykylanyna gynanç bildirmedi. Gaýtan begendiler. Şeýdip köpçülük bölümni we diktator prezident eden etdili we başardy. Ýurdy ýykyp kaznany talap milliardlarça dollarlary öz hasabyna geçirdi. Moň hiç bir adam näde köpçülük baha bermedi. Her kim öz atyny çapyp birek şylta atyp göňetmeçilik edip dodogyny çowurup işsiz güzeransız balaksyz galyp kankadylar. Bu sebäpde Türkmen diktaturasy halka oglan etmedik uşununy halky ýeňdi. Türkmenistanyň ekonomikasy çökdi. Konvertasiýa ýatyryldy. Konstitusiýa üýtgedilip Türkmenistan Gurbanuly Berdimuhammedowlaryň maşgalasyna miras edildi. We uly samsyk aýrylyp kiçi Bigeppe oğluna Alahekka tawsiýe etdi. Şu zatlar jenayet dälmi? 90-njy ýyllardan beri rejim adamlaryň aňyny bozmana başlady. Her hile bahana bilen ýaşlary türmäge basyp, soň amnistiýa bilen çykarýan kişi bolup olary zaýalady. Ödümü getirin bir ak köýnegi birnäçe renkli eşikleň gaýnap bir suwunyň içine sokup çykargan nähil bolýar. Entak aňy üýtgemedik. Yaş adamlary şu ýanky ak köýnegi gara suw atyp çykarýan ýaly edip Sabar Murat
niyaz sayıladı. O adamlara kasam okuttu, o adamlara başkaları öğretmedi. Onların maşgalaları yıkıgarlı öýünü. Ayal maşgalaları yıkıgalıp ağrıwny duşdy. Şeýdip bir näçe maşgala bolurly. Bu tema inniki temamda değişli yönü birazcık ucunu ayıp geçen niyadip Türkmen cemiyeti zayilanlı, yıkıllı, horlanlı ve Türkmenistan'ın ekonomikası dize çöktü. Men şu zatları size aytmak istedim. Indi bu zatları aytmak bilen men näme istedim? Şular ýaly şu nämen içine girip yaşayışın, durmuşun, ekonomik siyasatynyň içine girip şoňa analiz berip biz şu Türkmen Hereket Assosiasiýasynyň agdalary özümüz üçin netije çykarýar we indiden öýläp Türkmenistany nädip şu ýagdaýdan çykarmak barada kirýär. Bu zatlara çintiýip üns bermesen ol Türkmenistany ütgötmek hiç mümkin näme. Şoň üçin biz şu meselelerin üstüne işleyez ve halka haber getiriyez. Dinleyerseniz bizim programımızda inniki görüşen şak adamlar köp sağ olun, eviniz havadan, canınız sağ olsun.